Bugün biz sizlere ikinci kakao öğreniriz. Yankı kakao, tansivalini kakao diýerler. Bu kakao derrewji tappa başlaýan munde bilemen. Inni geçen tapparky birinji nomer bir kakao öğrenen olsaň sereden olsaň şonu aşak ýokaryk diýip men size aýtdym. Şo boýunça şunam gider. Munda näýdi? Aşak ýokary aşak. Ýöne aşağı bir öňkü bak birinji barmak, süýe barmak bilen urýan olsak, indi başa barmak bilen bir gelek. Ýokary üçünün bir urýan. Bir gelek. Aşak. Soň ikinji aşak näil etmeli. Barmakdan 3 barmagyňdan bilenim urmaly, ýagny aşak innem ýokaryk bir gelek aşağım kakko öğreneni var. Aşak, ýokaryk, aşak. Aşak, ýokaryk, aşak. Elince bir yumýaňyz dırk şun ýana edip eýdirni. Şu barmakdan başlaýan ilk şu barmak, soň ortak koy, soň süýe